39-njy jelese Ders-i Fykh Müýesserden. Nahmeduhu we nusalli ala Rasulihil Kerim. Dersimiz barygly namazyň şeraýytlary ýa sada dilde namazyň daşyndaky farzlarynyň hakynda. Alty däne zatdy, üçdenjisine bardyk. O-da näme? Gybla garşy bakmaklyk. Ki näme? Benaýy namaz bi ruý awardan bi gyble der hengam wujudy gudrat ber ruý awardan bi suýan seýini mişebe. Sen gybla bakyp durup bilip Kybla bakmasaň, seň namazyň dogry bolmaýar ştat. Indi bolsa kybla diýlende, şu dogry kyblaň özi bolsa, bir wagtda ýalňyşyp, çelipenç dereje dagy birine beýräjik, birine beýräk bakanyň bilen-de seň namazyň ýene dogry bolupdyr. Bäzen görünýär-de, görseň bir metjidiň malahym entejik ensafa kyblasy bar. Şoň üstüne ho welwele turzup gelip ýerler. Baba şoň bir muşkili ýok şoň. Fowgasy mesjidiň ensaby kyblasy barmy? Awal biraz düzüpdirler, biraz dogurlaň-da. Dogurlamanyň bilen şo bilen boljak ahym, şo şeýle dämi? Eger sen bir zady dogurlama bolsa, siz gel dehriňizi dogurlaň, namazyňyzy dogurlaň, kyraatyňyzy dogurlaň, şu zatlara kelle agyrtmaly. Sen kybla iki Hudaý Taala ta çelipenç dereje fokalaň muhaddislaň aýdyşyna görä ejaza beripdir. Şu bir zady keşf şol giňişlik şuň üstüne gelip daryň diregiňi tapyp-da bäs etmeklik aslen gelişmeýär. Belki biz bilmeýän zatlarymyzy öwrenjek bolup alada etmeli. Onuň üstünde iki gürrüň bar. Bir aýny Käbe bar, bir jihad Käbe bar. Bir bar Käbäni görüp duran adam, Käbäni görüp duran adam dogry şu Käbä bakmaly. Bir bar Käbäni görmän, o Mekgäň ha daşagyna ýa biziňki ýalak daşly ýurtda gitip ýatsa, şeý dämi? Onda şo Käbäň tarap baksak näme bolýar? Bize kifaýet etýär. Aýny Käbe, Käbe hamana gıble kesiz ki be Mekke Mukarreme karar eder ve be müşahede Käbe kadir es. Käbäni görüp duran, dogry Käbäň özüne bakmaly. Jihati Käbe näme? Ol bir adam eken hem Käbäni görmeklige kadyr däl, şo gybla garşy baksa boldugy şol ýaly. Ondan sonra näme diýýär? Hemçin gıble kesiz ki Mekke Mukarreme dur. O da näme? O da şo jihati Käbä bakmaly. Ýani Mekke, Mekgeden daş oturan adamlar Mekge garşy bakmaly diýip aýtjak bolýar. Toran bir gürrüň orta salypdyr. Bir adam meriz bar. Merizläpdir. Tagty bar, ha ileri gaýrak gurugly. Mun gymyldatjak da bolsaň bir iş. Ýa gybla garşy aşak baksa bir gorky bar. Haýsy bir murat piş gelse gelamaly. Şu her sureti gybla bakmakdan ajiz bolsa, onda niräk bakyp namazyny okysa, Okaýamaly munda da bir muşkil ýok. Bu boldy üçlenji farz. Dördünji näme boldy? Wagty namaz. Namazy wagtynda okamaklyk. Eger bir adam namazyň wagty girmäkä namaz okysa, oň namazy dogry bolmaýar. Ki namazyň wagty awal oň gürrüňleri näme? Awal geçdi. Bäşinji näme? Niýet. Niýet etmeklik. O namaz diýipdir, niýetsiz dogry bolmaýar diýipdir. Namaz niýetsiz dogry bolmaýan bolsa, onam wedeştada farz namazda belli etmeli. Öýle namazyň dört rekat parzy, ikindi namazyň dört rekat parzy, agşam namazyň üç rekat parzy hakda şuny belli etmeli. Diliň bilen ýürekden şuny ikisini bilejeläp-de aýtmaklyk gerek. Bir adam bir wagtda fakat ýüregine iktifa etse-de, Fakat iktifa etse, ýürekden-de ikindi namazy dört rekat parz diýip aýtsa-da näme bolýar? Şu suratynda o-da muşkili ýok bolýar. Ýöne gawsy näme? Diliň bilen aýtmaly, ýürekden-de şol, ýagny diliň bilen şu ýürekdäkini ikisini bileje getirip-de aýtmaklyk gerek. Farz namazda belli etmeli. Eger namaz wajyp bolsa, witr ýalak, aýt namaz ýalak, hakga aýt şony wajyp namaz, falan namaz diýip-de aýtmaklyk gerek. Elbetde nefil bolsa, nefilde mutlak sen mana öýlän bar dört rekat sünneti diýýäň-de bilýäň. Fakat mutlak öýlän dört rekat sünnet diýýäň durýarsyň. Fakat mutlak bar hem nefil diýip, sünnet diýip durýarsyň-da. O namazlarda şo-da kifaýet etýär, muşkili ýok ýani. Ýöne soran bir gürrüň aýdypdyr. Eger sen sen namaz güzel muktadi bu. Sen bir wagtda biriniň yzyny okyp duran bolsaň, onda gerekli ki näme şol ymama üýän diýip tätmin niýet etmeli. Ymam yzyndaky gowmy niýet etmekligi mustahap. Men bir baka öpse namaz Allahu ekber diýip durýan, yzyndaky gelýärler, üýi berýärler. Men olar bara hem niýet edemak, bilýäňmi? Olaň namazlarynda muşkil ýok. Emma men iki ymamyň yzyndan üýjek bolup barýan, hetmin şo ymama niýet etmeklik gerek. Bäzän ymamlar bolýar, muktediler bilen urşanda näme diýerler? Sen yzynda namaz okysaň oky, men sen niýet etmeýän diýýär. Bilýäňmi? Eşitdiňmi şu gürrüňi? Ymam urşupdyr muktedi bilen, men yzynda namaz okaýman, men seň namazyňy niýet edemak diýýär. Şo kep bir ilm taýdan bir hiç bir kabulyýeti ýok. Ymam çe niýet etsin, çe niýet etmesin. Sen yzynda durandan sonra, ymamy-da üýänden sonra seň namazyň kamyl namaz bolýar diýen. Çe ymam niýet etsin, çe niýet etmesin. Oňa hiç bir degişikli gürrüň däl. Emma yzynda biz üýmeli bolsak, hetmin şoňa üýä diýip niýet etmeli. Altynjy farz nämesi? Daşyndaky tahrime. Tahrime diýen näme? Şu tekbir tahrime ýagny haram aýlandyrýar. Iýme, içme, kepleme. Şoňa men halta atdyda bar gelmekligiňi, durmaklygyňy haram aýlandyrýarlar. O tada näme şo tada namaz başlajak bolaňda bir Allany ullap Allahu ekber, Allahu agzam ýa subhanallah diýmeklik bilen başlanylýar. Ki umum näme şol Allahu ekber bilen başlamaklyk. Elbetde diýipdir niýet bilen tekbiriň arasynda. Ýa sen şo Allahu ekber diýmeklik bilen niýetiň arasynda ara bir zat salmaly däl. Niýet edipdirsiň, gidip suw içip gelýärsiň, soran gelip barhama Allahu ekber diýip durýarsyň. Bu bir dogry zat däl. Belki näme etmeli? Şony niýet etdiňmi, tekbir ikisiniň arasynda iýer, içer ýa başga bir zat ara goşmaly däl. Ondan soňra Tährime-de şert diýipdir ki, şony duran ýerinde aýtsyn. Sen o-da bärden barýarsyň ymama üýmäne. Baraňda sen şu bardyňmy, bardyň ymam rukuwa gitdi. Sen şeýle bolsa Allahu ekber diýýärkaň şu bir lähze durmaly. Indi eliň ýetirmeseň-de ýetirme. Şu bir lähze durmaklyk, ýagny sen tekbir tärimäňi şu kyýam halatda duran ýerinde häk şony aýtmaklyk gerek. Bir adam o-da şeýtse, Allahu ekber eňilse, Summa rahim tekbir tährimede bitmedi we namaz dogry bolmaýar. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadym? Sen seždada ymamy üýmeli bolaňda, o-da rukuwa gidipdir. Galarmyka diýip gorkýarsyň, galar rekedi ýetişjek-dä sen şeý dälmi? Şu Allahu ekber diýýärkäm bir lähze durmaly, osam gitmeklik gerek. Ýogsam biziň marahim şo suratynda farzymyz ştada barahim terk boljak. Ondan soň näme niýet bilen tekbir ifta be tähir ne ýandazet. Ýagny şol Ikisi birlikde bolmaly. Niýet etdiň, halysan lillahi taala, Allahu ekber diýip-de näme? Durmaklyk gerek. Ve inke bi goýet Allahu ekber, ben ki hodeş hodeş beşnewanet. Bu burada fakat Allahu ekberin de gürrüň däl. Sen külli namazyň içinde hetmin öz okaýanyň özüň eşitmeli. Ýöne indi biri şol sorapdyr da lepkani bolýarmy namazda diýýär-de. Hany dodagyň gymylatýar, özi eşdenak. Fakat dodagyň gymyladyp özüň eşitmeseň, o namaz Dogry namaz däl. Azajyk sen özüň eşitmeklik gerek. Bir wagt bolýa, oglan uşak gykyşyk etýär daş töwereginde. Sen gataňrak oky, sen öz aýdýaňy eşitmeli. Birem motor geçip gitýär, maşyn geçip gitýär. Ýa bir ýoluň ugrunda okyp otyrsyň. Maşynda bar ahym, zyp-da zyp. Sen şo taýda gataňrajyk okymaly, taki gulaň näme etsin şony eşitmeklik gerek. Eger gulak eşitmese, onda namaz dogry bolmaýar. Allah tebarek we taala towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.